Arkadağ şehri dan seherden bayramçılık libatına vetlendi. Ähli amatlıkları olan ve otoğlarının yerleştirilişi gowlandyrılan täze zaylan ýanyna aýdym sağlı çykyşlar bilen otgoşýan dawran tutumy belent boldy. Kimmeler halkymyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly waka gatnaşmaň öýler üçin belent mertebe digini noktadylar. Şany senaň hormatyny guralýan dawra Arkadağ şäheriniň häkimliginiň we idara kärhanalaryň ýolbaşçylary hemde wekilleri, täze şäheriniň medeniýet we sunady işgärleri, bagşy tadanlar, tansılar we folklor toporlary, il-tylagly ýaşullar, eneler we bagtyar ýaşlar gatnaşdylar. Muňa özi täze şäheriniň ilatynyň tutumly toýlary işen gatnaşýanlyklarynyň nowatdaky beýanyna urildi. Soňky ýyllarda asyrlar aşyk gelýän milli asynatlyk diýäpleri dünýä nufgalyk teýsilik sunuwaty häzirki döwrüň ruhyna kybap derejede ösürilýär. Olaň halkara giňişligine iqrar edilmegi dünýäde ahalteke bedewlerine bolan gyzyklanmalyň ýokardygyny görkezýär. Arkadağ şäherine türkmen bedewiniň milli bayram münasibetli ähli amatlyklary bolan ýaşaýyş aýlarynyň asarlarynyň gowşurmakda barasy bayramçylyk çäreleriniň many mazmun taýdan baýlaşmagyny üpçün etdi. Davrada çykyş edenler ýurdumyzda ahalteke bedewlerine aýratyn gadyr goýýan türkmen halkynyň milli lideri. Gahryman Arkadağymyzyň başyny başlan giň möşörli özgörtmeleriniň hormatly prezidentimiz Arkadağly gahryman serdarymyzyň parasatly ýolaşçylygyny üstünlikli durmuşa geçirmek netijesinde ähli gurlarda bolşýaly. Milli asynatlyk ulgamyna ert ul ötüşlen gazanlýanlygyny nyktadylar. Şuň bilen baglykda insan gylykly bedewliň hormatyny guralýan dawarlara gatnaşmaň her bir adam üçin ulug hormatdygyny belläp çykyş edenler. Häzirki döwürde ýurdumyzda arasy tohumly ahalteke bedewleriniň başlaryny artdyrmak, açylyk sportunyň ähli görnüşlerini ösdürmek we behişli bedewliň halkara giňişligindäki abraýyny, şöhratyny hasa belende götürmek ugrunda döwlet derejesine alad edilýändigini aýratyn nyktadylar. Dawran dowamyna täze ýaşaýyş aýlaryna göçüp gelmek bagty meselelerinden başgalara döwrap öýlen asarlarynyň gowşurulmagy, şany senaň hormatyny guralýan bayramçylyk çäreleriniň derejesini we ähmiýetini hasa belende götürdi. Akbalyny bedewlere baglan ussat asynatlar täze zaýlan asarlaryny çuňury hoşallyk duýgulary bilen kabul edip, ýurdumyzda adamlaryň bagtyar ýaşaýyşynyň üpçün edilme ugruna alada diýenlikler üçin gahryman Arkadağymyzda hemde Arkadağly gahryman serdarymyzda alkyş töllerini aýtdylar. Belent ruha betlenen aýdym taýdanly çykyşlarda ýurdumyzda amal bolýan beýik maksatlaryň ahalteke bedewleriniň we merdany halkymyzyň ähli ugurlarda gazanýan üstünlikleriniň wasby ýetirli. Köpegüşgünli çykyşlar dawra gatnaşçylarda ýakymly täsirler galyrdy. Muňa özi ýurdumyzyň durmuşyna möhüm ähmiýeti bolan şanly wakalaryň guramaçylyk derejesinde topumlaýyn esasy çimileşýändigini äşkar etdi. Soňra dawra gatnaşçylar döwrap ýaşaýyş aýlarynyň öýleri bilen tanışdylar. Olarda häzirki zaman talaplaryna laýyk gelýän ýokary derejeli şertler üpçün edildi. Bagtyar maşgalalar toý taşaklaryny giňden ýazyp, nagmat taýýarladylar we toýa gatnaşýanlara bereketli tagamlar ödürlediler. Muňa özi paýhatly pederlerimiziň taryhyň dowamyna döreden ýagşy desturlarynyň dowamaty atarlýanlygynyň aýdyň suwtnamatyny öwrli. Görnüşi ýaly täze öýlen otoglarynyň yerleşdirilişi milli ruha laýyk gelýär. Aşgana häzirki zaman talaplaryna laýyk derejede inzamlaşdyrylypdyr. Giň otoglar mehman kabul etmek üçin amatlygy bilen tapawutlanýar. Muňa özi ýaşaýyş aýlarynyň tatlamalary taýýarlananda we olar bina edilende milli ýörelgeliň aýratynlyklarynyň nazara alınýanlygynyň nowatdaky beýanynar. Nurany öýüň töründe dili tenaly mehrem enäniň ýumşak sallanşakda agtyjagyny urap oturmagy häzirki bagtyar zamanada nesilliň dowamatyny alamatlandyrýar. Umuman şany senaň hormatyny guralan dawran şäherlerine ýaýwanlandyrylan meden köpçülikden çykyşlar, belent ruhy betlenen aýdym taýlar, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň we ýurdumyzyň awadançylygynyň senatyny görli.